Speykanın ilkinji samiti oňa ada döwletiň hyzmatdaşlygynyň nowatdaky möhüm tapgyry alamatlanýar. Türkmen tarapynyň çykyşynda Speyka ada döwletler bilen hyzmatdaşlykda gahryman ýardamynyň başlanýyşlary bilen birnäçe işleň ýoly goýulanyny hemde hormatly prezident bilen tagaladar bilen şol işleň ösürilmegi urna ýygylarly tagalalan edilýäni taýlaýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň Speyka ada döwletler bilen sowda ykdysady hyzmatdaşlygy epesli işleňleşdirilýär. Sowda ykdysady we maýy goýum hyzmatdaşlygyna uly mümkinçilikler bar. Biziň ýurdumyzda sewtäki hyzmatdaşlar bilen birlikde günnäwol günmatar hemde demirgada günorta ular boýunça ulag we logistika düzümleriniň utgaşykly görnüşiniň ýaýbanganylaryny turny işleň ösürýär. Hemde durnukly ösüşe goşan hökmüne durnukly ulugymynyň dürdülmegi uruna çykyş edýär. Şununla bağlılıkda şöýleň maýaýyny Türkmenistanyň başlanýagy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisiniň çäklaryny Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 26-njy noýabry bütün dünýä durnukly ulug günni eglan etmek hakyna kararnamasynyň kabul edilendigini taýlaýar. Şeýlehime Türkmenistanyň Speykanın 2024-2025-nji ýyllar üçin iş meýilnamasyny durmuşa geçirmek boýunça hyzmatdaşlygy gollaýanyny hemde burada işin hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygy beýan edildi.